Assalomu alaykum Turkmenistonlar. Assalomu alaykum dünya Türkmenleri. Men Xıdırov Qaqımrat Türkmenistanın Xalq Hareketining Türkmeniston demokratik saylovun qurnaanlaryň biri. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Şun 5-nji gün DVT iglan etdi. Одиночный пикет deyip bir mut dımıp duraylı. Şu özümüzün yaş oğlanımız, yaş neresi aradan çıkanımız şu bir kastayın öldürenine karşılığımızı görkezeyildi. Türkmenin bar yerinde nirde olsa şu kaysı güncükte olaysın şu şöyle bir protest görkezeyildi. Benim şu protestim, şu video çıkışım. Aziz adamla Türkmenistan'ı. Indi bütün dünya yayırıldı. Süleyman Tursunbayev aradan çıkanı. Aradan çıkan diyende bir kastayın öldürülenine. Bağvara Petravan'da. Ahal velayetin Bağvara Petravan'da. Olimpik rezerv mektebinde. Ne deyin bu zatlar? Kəvirler ay diye görkezin suutnama, kəvirleri bu sorusun edip yörün işleri dünyanın çaykacak olup Türkmenistan'ın ilini. Men canlaştım. Şöyle sorusun izi var olsa aydın abasına onu şu düzme düz video çıkar 10 minutun içinde. Şu video doğru olsa öz kanalımda yerleştireyim dedim. Yönü Süleyman ölünlüğü hak. Bil kaslayın öldürülen halk. Nem için şu yerde bütün dünya yarap dur. Bütün dünya kıymıldap dur. Bir kanun prezident Gurbanguly Berdimuhamedov dımıp dur. Sebebi mın qarındaşların izleri var. Eden işlerin. Şoň üçin iş saat görkezip seýlenip. Ýöne seredin. Buların qarındaşlaryň eden etdigi bular kanun yok. Galan halka Türkmenistanyň halkyna kanun var. Ine seredin Allah verdi peygamber geldi. Näme iş etdi o? Hiç işleden ak. Mazinden çıkan yerinde yok yerden iş kozgap türmeye bastılar. Häzir cevir çekip otyr. Bir topor adamlar cevir çekip ýör. Ýöne Süleymanyň näme diýen Süleymanyň ölümi bütün Türkmen halkynyň, Türkmenistan halkynyň çaýkap goýurdy. Çaýkalanam sebäbi hemmesi bu öňkü çydak gelen zady soňky damjy boldy. Ýaş oglany, 14 ýaşly oglany. Näme günäsi bar? Diňe ýarışda şonu yeňilmejek bolup birinji bir yer alan soň şoň üçin ury bermelimi? Gurbanguly o dernege dar. Näme üçin prokuraturada iş däl İçeri İşler Ministrliğine. Oğlun öldü. Näme üçin? Bir topor näme üçin? Hemen bir zat aýdy. Näme üçin? Sen Türkmen halkyny şöyle bir ýigrenpsin. Sen Türkmen halkyny halk edip göreň. Alawaýlarym, atlarym Türkmen halkyň bir derejeci köp, bir kelle köp awray. Halkta awra yok. Şoň üçin sen ağaç saklap otyrsyň. Nowatda saklap otyrsyň. Aýlyk bereň, günlük bereň. Yok yerde öz çiburaşky oğluny getirip ornmasar edip koydun. Näme edip dur o Türkmen halkyny üçin? Seretseňiz siz hemmäňiz gahrman. Niýde gahrmançylygyň siz? Ya Awganistana baryp siz seredi goradyňyzmy? Ine men bir zada heyran galem. Ahalda öldürdi Süleyman. O sen öýüňe mihmançylygy bardy. Türkmenin däp desturuny gabat gelmeýär mihmany öldürme. Men öýüme mihmany gelse men hyzmat etjek bolup her zat ederim. Daş uzylyny, Lewapyny, Balkan mary tapagy ýok. Ahalda ýöne sen Türkmenin däplerini üstüne tükürüp depkilap başladın. Sen öýüňde mihmanyň öldürilýär. Sana näletlik, pozor, maňlaýynda gan sen, Gurbanguly.
Gan. Sen şu gany hiç kaçan yuup bilmeň. Sen bu tök ýeke özüňe gan däl. Sen 7 arkaňa ganby. Maskaraçylyk. Sen Kerim Pökkäşeýdik biri sen daş ozu vardı biri itten çıkarsa sen näli görerdin? O mihmançylyga baran öýünde onu itten çıkarsalar. Aňaryň bärine gelir. Türkmeniň halky aňary bärine gelip otyr. Eden işlerinize. Biz senden yeni bir rezek ayda otyrs. Halk soňky damjasynda sen ýakyn günlerde şu jinayetçileri görkezmeseň halk beýle goýmaz sen. Halk beýle goýmaz. Şoň üçin Türkmenistanlar daşyz ýyly men düňkü çykyşymda aýtdym. Biziň adamymyzy, biziň ganymyzy yitirmetdiler. Biziň ganymyzy, biziň ýyldeşimizi. Myň gany, bu Süleymanyň gany ýerde goýmaýly. Talap eders. Men aýdýana şu 40 tizara boly. Şoň 40-ny uly dabar edip daşyz vilayetde edin adamlar. Uly dabar edip. Şonda ýene jogapkärçilik çekin. Häkimi o vilayete gelen adamları merkezden. Şolar çıkıp dursunlar. Jogap bersin halkyň arasynda. Şöyle umydım ba Türkmenistanlar. Şo adam bolar diýip. Sebäbi beýlik goýmaly däl. Beýlik goýsa. Ruş soňky çenne geldi. Soňky çenne geldi. Hemme vilayetler, Ahaldan başlap Mary, Lewap, Daşyz, Balkan hemmesi yetti, doydu şu. Şu maşgaladan doydu. Tohum diýip aýdyp biljekler, bular tohumam ýok, maşgalasyny aýdyp otyr. Şolardan wara şüýler yetipdir halkymyza. Bize maglumat geri amcan haçyn çykyldy. Biz saklap otyrs. Saklap otyrs näme üçin? Bu insafına geler diýip. Bu Bihanyň prezident. İnsafına geler diýip. Halkyň öňüne çykardy. Siz düňkü çykyşynda seretdiňizmi? Alikberov geldi. Vagit Alikberov. Olumyň ýüzüne seredip, "Как мне тебя жалко" diýip otyr. O gark bolýar deňizde. Şonda iň soňky nemesine samany yapışyk diýen ýaly şonu getirdiler. Muňa halka görkezer zady ýok. Bu Bihanyň prezidenti. Bu ýurt dolandyryp bilen ak. Bu MHM, milisiýaň işgäri, polisiýaň işgäri hemmesi ulaksak salanak. Näme üçin? Öz daş töwrüge garaşyp otyr. Haçan beý öz ýegerlerini, öz garyndaşlaryny jogapkärçilige çekerdi. Buların eden biýdügünçiligi wara. Bir tom däl, bir 10 san tom çıkar jinayet işi. Şoň üçin sen diňläp otyrsyň gurban uly meni. Şundan netije, eger netije gelmesen halk netije çıkar. Sağ olun Türkmenistanlar. Türkmenistan öňe, Türkmen halkymyz öňe.